Salam aleyküm. Men Devran. Habarsız galma öpleşiginin 75. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, yadınızda bolsa geçenki bölümün sonunu media taman intro aydımını kim aytdı ya deyip konkurs geçiripdik. Bilene 100 manat soğudumuz vaat ettik. Köpüğünüz has köp, Celil hem de Selvi deydiniz yönü bilmediniz. Yarın bilenler ama gülelik kulmurat deyip yarın bilenlerine ama yönü ol hasap edilenek ortadan ayçıyalı. Çut Nurid niştaysa. Sıyrık geçti de hasap edilenek. Şeydivem doğal cevabı bilmediniz. Esas yeri olsa intro aydım haytı başlamak aytya deyseniz oğlan Baba Murat, Bam Müzik. Gözlerim cadılı, nederim cadılı, kalbimi yad edin, sözlerim cadılı. Gözlerim cadılı, nederim cadılı, her gedek tez edin, söydürür canımı. Gıydaydım çayımız gülerlik Gulmuradova. Dostlar, önüm 100 manadı bu bölümde veresim elə sizə. Yönə 2 bölüm. Birinci tesir yazana 50 manat bayrak ve in odan tesir yazıp in köp like alana da 50 manat soğut yetişin. Dostlar, hem mənim Celil'in təzə aydımlarından, kliplarından havarına badır. Yönü bir klip görəcək. Şu klibi gördünüz mü? 2018 yılda klip. Görmedik olsanız görün. Ellerimi Mekana Tayfun YouTube sayfasına girdim olun. Könüller yatlayın 2013. yılda Avat Dönmez filan fit eden aydımını yükleptir siz için. İnnik klip amansa hedeften ayım sana. Aşığın gözleri görmez başkani, durmuştu sensiz görüm okmani. Dine sen diyen sözlerin hani, ilk söyleyim güzel gıdayım sana. Dine sen diyen sözlerin hani, ilk söyleyim güzel gıdayım sana. Rövşan Amanov'dan Mecnun. Mecnunum ben senin, hayranım ben senin, canımdan söyünüm vefadarım ben senin. Mecnunum ben senin, hayranım ben senin, aşkımda yanarım, kıynama gelmeni. Geldiğin MP3 aydımlamızda bit belli. Tedec aydım bilen tuda suda. Туда-сюда, крутится твоя мечта, крутится, да, крутится твоя мечта. Туда-сюда, крутится твоя мечта, крутится, да, крутится твоя мечта. İnnik aydım Ferhat Attayev'den kimin eli? Kim güneli ay canım, kim güneli, min günemi bu seyvede min günemi. Kim güneli ay canım, kim güneli, min günemi bu seyvede min günemi. Ceyhun Atacıkov'dan gözlerim halkaydı mı? Bugün seni yad edip, bugün seni yad edip, gamgin boldum gözünüm, sen akıp
feryat edip ağlap qalın gödülüm Finaxı feryat edip ağlap qalın gödülüm Halypa Kerim Gurbanaliyev bilen Recep Ýagşymuradov Ağlar ýürek. Cedalarım var mı başka Seýen diýip seýdim başka Bu ýüregi goýda aşka Ağlar ýürek ýar Cedalarım var mı başka Seýen diýip seýdim başka Bu ýüregi goýda aşka Ağlar ýürek ýar Instagram täderlerine gelemizde Parahat Amandur Duyfun jany sesini dinläliň. Ömür basit giden yoluny qalın wýran dünýede eger bilsen bu jahana qalın wýran dünýede sen sebäpli boşap qaldy bile giden yerlerimi darin ağlaşarlar Beg asmanna durnalar Yeni bir Instagram täderliklerimizden Hemrara Jepfun toýdan jany sesini dinläliň. YouTube täderlerine gelemizde dostlar Döwran Jepfun kanalyna Jeytinur Mehmanoglu rap hip hop barada gurrundeşlik edipdirler. Ve bugün hip hop barada gurlaşal isleyen, sen öz hip hop geçmişin barada gurlaşal isleyen. Yeni bir täderlik aýdaýyn dostlar geçenki bölüm bir hepden içinde 40 000'a yakın, paşty 40 000 görüldü aktivliğiniz bizi has diýsen beğenir ya. Şu şekilde dowam hiç aşak düşmeli. Geçenki bölümde sponsorstwa goşulan dostlarymyz Okamda Negany ýadymdan çykarypdyr. Nega sponsorluk düýmesi açylandan bäri biz bilen dring inni geldik könüleri ýatlar şagajygymyza gyýlar. Gyýlar oýun etmem, gözleri oýunatmam. Ne bilen oğlanlam, ki başyna ýylatmam. Goý kinele galmadyn oğlanlar, armanly armadyn oğlanlar. Hey gyýlar, hey gyýlar, hey gyýlar, gyýlar oýun etmem, gözleri oýunatmam. Ne bilen oğlanlam, ki başyna ýylatmam. Yeni bir könüleri ýatlaly Ýaderdi Mahmudowdan Gulagymdan öp meni, gıcıkla meni. Gulagymdan öp meni, gıcıkla meni. Hoşlik alayım, hani gelene gözlerim yaksa, evlerimden uzanayım. Geldiğini oğlan şagajyklarymyzyň biri tesirleri okamaly şagajygymyza. Geçenki bölümde birinji tesir ýazan elbette Esko Live. Näme diýipdir dinläliň. Salam dostlar, barmysyňyz? Joşup gitdi, ýürek sesi, dolup gitdi goşgulardan telefonumyň zametkasy. Çempion bolsam şeýle bol. Habib ýaly ýar UFC'ni. Eger bolup bilmeseň, azragy keýsini. YouTube'un meşhur logosy ak uçuruşluk Kızılgan. Bir zady ýatdan çykarma, Mediatama han galyna san. Oktýabr aýymyzda, agzy berlik çağymyzda hoş habarlar gelip dursun, habarsyz galma sanmyzda. Esko Live sana telpek. Instagramdan bir de ýaz, sana da melimat berjek. Magtumul Halim şeýle diýipdir. Habib bilen Döwletjanyň jan körleri bama aramyzda hany göreliň bu iki çempionlaryň şanyny like. Dostlar, Mediatama sizde respekt udaç. Aylar berdim Radovna şeýle diýipdir. Şu täşliň sesiniň aşygy da men. Uf, ýar ýa diýipdir. Bidem aşygy. Allah şükür artık Glyjev şeýle diýipdir.
Salam aleyküm Döwranjan. Gowmyadaýlan ýekejek edek meňem kommentariýam okaýo her gedek ýetişem. Wokda Döwranjan. Şoň üçin like dostlar diýipdir. Okudum dostum. Parahat Bayram şeýle diýipdir. Döwran saat näçede başlaýar? Eşigin bet gelişipdir. Jeytunur näme üçin halkaýdym aýdan ok. Jeytunur halkaýdym. Jeytunur halkaýdym näçe aýdan ok. Bu nereden kelleň geldi? Jeytunur kim halkaýdym kim? Ya näçe aýdan ok sen? Beyle kalkaydım aydiyanlara son. Ananna ağalar yola döndüzün. Saat neçede başlayanlaydı oğlum. Saat neçede başlayan namaydık geçeyin ha. Saat Türkmenistan saatinde 20:30'da, Türk'ün saatinde 18:30'da. Recepva şeýle diýipdir. O Döwran tesirler okamaly şakajygyna meň ýazan kommentariýam okudy. Oýun etýänler okan ogum bilin özüm Allah'ın bolýanlar okudy diýen bolup. Mediatama işiňizde uddaçy siziň Mediatama kanalyňyz dünýädäki iň gowy YouTube kanallarıdyr. Ayjahan şeýle diýipdir. 6-njy Merdan Kakeliv Ayjahan vay meň adym diýipdir. Öz adyna aýdym aýdylarına gaty beýenipdir. Durmuş hayallary şeýle diýipdir. Salam Döwran aga 4 sapardan bäri ahyry ýetişdim. Birinji däwelin şonnaly jaňyz sag bolsun işiňizde üstünlük türkmenler. Mene näçinji bolanman bilemok ýazyp başlanymda 4 kommentariýa bardy. Ýazyp bolýanjam 70 adama kommentariýa. Ýazyp bolýança. Umid Hayran şeýle diýipdir. Aýdymy ütgödüpsiňiz krasavçi. Ещё лучше получился diýipdir. Получился diýipdir. Ýawarça almaýyň. Dostlar geldigini iň gyzykly ýerine inniden beýle ýança maslahatlaşdyk, ýança karar berdik. Inniden beýle habarsyz galmapdyşyň her bölümde 100 manat sowgadymyz bar. 50 manat birinji tesir ýazana, 50 manat iň owadan tesir ýazyp iň köp like alana we esasy adam özüňize gol jeteredin. Hoş. Sağ olun dostlar. Näçinji bölmeli hadi? 75. Toş 75 mi? Yanlışlık. Yine 50 manat. İm oğlum tesir edip. Kır da şın niş ýaları ona da dur. Ketderler ha. Men gitme gıymıla man oturaýyn mı? Mene adamı. Şovalle. Dowry geldim. Ha şolaýdy maşy suda mı? Suda. Di. Şapır kol tuttum bizi. Oh, çay. İçsen göğüne çay. İçmesen bir çay. İydi ne mi? Onlar ya başkalar ben bilmiyorum. O nerede biliyorum o? Sunmatın adam diyeceğim. Girdim içeri dinledim. Hip hop barada. Men düşünmeyen bar. Garacı gülme ya. Döwran yanaktan kişi. Sen oğlan olmalı. Sen näçe adam görüyorsun? Onu yüzden kellemeler meni düşünmem şu an. En iyisi adam olman ne mi? İdilsizler ya gideli. Hiç ilaçak düşmel bu mu? Diye. Bu mu diyeyin mi? He mi diye? Yapır konunca değil. Avrengini götürüyor. Pring ne diyeyim şey? Burada hunca edilmez ha. Dura. Şu dille çıktı da ne mi diyeyim? Volkay davay tezden oka. Men näme boynuma zınçırdaktım diye bayanrı ettin mi ne? Dedem bir datlar iyi biçmeli, yöne vurçayıp böyle. Näme şu şey diye kameran şey diye men bu näme? Ya öňeden okda. Öň çıkan oktun. Man bilen men. Davay. O kavlem okda niye Ne geldi? çeklikçi oldun ne o? Tügölme bidin Mustaqlam Sonya yama çaltıya dedim. Bundan beyler her bölümde. Şu açık uruştuk, laat ettik, toplantı ettik, laat fırkat dedim. Bizde ne? Nasıl ettik? Sağ ol Döwran. Sağ olun dostlar.